Salam aleyküm Artan ağa. Şu gürüňdeşligi kabul edip gelen üçin köp minnetdarlyk bildirýän. Soralan başy bilen ýene esasy sizi özüňizi tanlamak isleýäs, özüňiz barada aýdyp bilersiňizmi? Wa alaikum assalam Duran. Size minnettar. Men çağırıp interview edýändiňiz üçin. Men 2005-nji ýylda Türkiýanyň Orta Günnogor Teknik Üniversitetinde Neftgaz uğrunu tordum. Neftgaz inženýerçiligine uğrunu tordum. Ondan soň Schlumberger kompaniýasyna Gabonda, Afrikada, ondan soň Alжирde, Tunisde, Rumeniýada, Orsetde, Braziliýada we Birleşen Arap Emirliklerinde neftgaz sektorunda işledim. Yakında öz neftgaz kompaniýamy kurdum Türkmenistanda. Neftgaz kompaniýamyzyň asal maksady Türkmenistanyň neftgaz senagatyny öz goşandymyza goşmak. Türkmenistanda neftgaz ugur boýunça serwislerini ýerine getirmek. Daşary ýurtda öwrenip gelen tejribe gazanan öz uğurlarymyzy şolary gelip Türkmenistanda paýlaşmak. Ýa-da işgärleri ýetişdirmek, olary kömek etmek, bilen zatlarymyzy paýlaşmak, daşary ýurtdaky insoňky tehnologiýalary Türkmenistana getirip olary işe goýmak. Umuman Türkmenistanyň neftgaz senagatyny öz goşandymyza goşmak biziň esas maksatlarymyz. Şu wagt öz firmaňyz ýani neftgaz önümleri önürýäňizmi ýa nähili işler alyp barýaňyz öz firmaňyzda? Bizim firmamyzyň asıl maksady servis sektorunda biz neftgaz guýlaryny gazmak. Neftgaz guýlaryny gazyp tapşyrmak. Onuň içinde inženýerçilik, dizayn işleri, işi ýerine getirmek we netijelendirmek. Guýuny başdan soňa çenni ýerine getirip tapşyrmak. Bizim asıl alyp barjak işlerimiz, alyp barýan işlerimiz şulardan ibaret. Öz sektoruňyzda, öz uruňyzda şeýle ýeketäk ilkinji firma bolup hususy bir iş açanlygyňyz sebäpli iş açanlygyňyzdan esasynda özüňizi nähil duýýaňyz diýip sorag bereýin. Bu soru. Elbette birinji bolup bir iş başlamagyň öz kynçylyklar bolşýarlar, aýratynam lezzeti bar. Sebäbi meniň gowurýan, men kän ulanýan odadym başda buzdugýan gäm bolýar, izinden soň buzduglan soň başga gämler gelýär. Ana şu izaki gämleriň arkaýyn gelmelerini seyretmek, şolar ýol açyp bermegiň aýry lezzeti bar. Kynçylyklar amma ýöne lezzeti kynçylyklaryň öňüne geçýär. Dogry. Özümi basly saýýan. Başlanýyj edip gelecekdäki şu sektorda şulurda iş alyp barýanlara ýol açanlygyňyzy bildirýäňiz we şolara gollaw hökmünde ilkinji edek edenligiňizi aýdýaňyz. Gara berde hem beleş işleşmek. Bir-birimize gollaw bermek, ýol görkezmek. Ana şeýle işleşende uly üstünlükleri ýetýän. Biziň maksadymyz şol. Bile ýörenmek ýolda, bile kynçylyklary alyp çykmak biziň maksadymyz. Şu derejeleriňde gelmek üçin elbette bir giden kynçylyklar çekensiňiz bu aňsatlyk bilen bolan näler? Nähili kynçylyklar bolýar durmuşyňyzda? Birinjilik bilen karar bermek. Öz komfortny zonaňdan çykyp täze ýol açmak elbette kyn. Sebäbi esasanam öýlenen adama, çağaly adama, sebäbi diňe özüň hakynda pikir edip bilmeýän, öz çağalan geljegini, başgalarň geljegini hem gözüne tutmaly. Elbette aňsat karar bolmady. Ýöne durmuşda iň esasatlaryň biri öz süýýän zadyny etmek. Menim köpden bäri, ýaşlygymdan bäri öz süýýän işimi
yerine getirmek arzuwundadyr. Daşar ýurtlarda, köp döwletlerde aýry-aýry proýektlarda, aýry-aýry kompaniýalaryň işleşip tejribe gazanandan soň men ýene-de öz arzuwmy yerine getirmäne karar berdim. Kynçylyklar boldy elbetde. Iň ul kynçylyklaryň biri karar bermek. Soň karar berende, soň süýýän işiňi edende hemme kynçylyklar gyly ballan çeken ýaly bolýar. Kynçylyklar saňa näýlesem kam lezzetli kynçylyk bolýar. Sen bilýän başarjaň. Edýän işiňi süýýän, süýlen iş etmek hukman soňy netijesi başarlykly bolýar. Süýýän işiň ýerine getirmek, işleriň netijesini başarlykly edýär. Doğru. Indi şu öz sektoruňyzda yetişip gelýän täze ýaşlara bolan maslahatlaryňyz barmy? Maslahatym men hemme wagt aýtşymýarlyk özüňizi gowtanaň, nämäni ediniňizde lezzet aljaňyzy. Ol işi ömrüňiziň ötgençe şol işi ýerine getireňizde şondan lezzet aljak işiňizi birji saýlaň we şol işiň üstünde işläň, wagt geçiriň, pikirleniň, plan ediň. Ana şol iň esasatlaryň biri. Ondan soň ýa-da kynçylyklar elbetde bolar. Kynçylyklaryň öňü kynçylyklary alyp çykyp bolýar. Haçyny süýgülen eden işi. Iň esasy şol, süýýän zadyňyzy tapyň. Süýýän zadyňyzy tapyň, wagt ýetirmäň, başga işler bilen meşgul bolup, kim öz süýýän işini edenine, ana şol işiň netijesini dünýäni ütküdip bilýän ýagdaýlar bolýar. Misallar Ken, Apple, Steve Jobs, Zuckerberg, Facebook, Larry, Google, misallar Ken, ana şolaryň hemmesi öz süýýän işlerini ýerine getirdiler. Öz süýýän işlerini etdiler. Şonda bolanda beýniniň işleýişi hem bitgeş bolýar. Indi şu wagtky alyp barýan işleriňiziň netijesinde geleceğe tarap seredeňizde nähile işleri amala aşyrmak isleýäňiz? Birinjilikden biziň esas maksadymyz Türkmenistanyny şu wagt işleri ýerine getirmek. Türkmenistanyny potensial, mümkinçilikler gaty eken, bileleşip işleşmäni zatlar eken. Elbetde uzun wagtlyk geljege teredemizde elbetde Türkmenistanyň hem daşdan çykyp Orta Aziýada işler ýerine getirmek, öz geografiýamyzy giňeltmek, Afrika çykmak, Orta Günnogora girmek, planlarymyzy giňelmek geografiski. Diňe geografiski giňelmek däl, elbetde serwislerimizin şeklini köpeltmek hem olaram gözeňde tutýar. Öğrengoy. Şu gürüngeçlüğü kabul etgeleň üçin köp minnetdarlyk bildirýän. Köp sag bolun. Sizem köp sag bolun, salykly görüşelim. Sag bolun. Sag bolun.